87-nji jelese 95-nji ýyldan. Ýedilenji jelese many namaz, namazy düşünip okymaklyk. Sabaýynky musulman doganym Allah Taalanyň ihsany, fazly keremi oturypdyr jelesede şereket etýärsiňiz. Özüňize peýda bolmakdan başga-da, başga-da köp zatlara Köp haýyrlara elhamdülillah sebäp bolýaňyz Allah Taala kabul etsin. Elhamdülillah şadak bolýan sohanraniler älem jahana gidip dur. Şu gün kelasyň başynda şägirtlere eşitdirdim otam. Şägirtler höwes bolsun, elhamdülillah indi ikisini birini jumga gün Mollamyň biri gürrüň berme boldy, birini seşenbe gün. Oňa bulary eşitdirdim oňa. Mekgeden derrew şu birini ibermedim-de bir gün. Molla Resulyň ol gün beren gürrüňi biraz üstüni asyrrak boldy, iberip bilmedim otam. Oňa derrew aňyrdan habar iberýärler. Näme şo gelmän şu gijeki jeleseleň gürrüňleri yzy gelmän şoň diýip. Onuň ýany etjek bolýanym Allah tebarek we taala şuny hemmejigimiz sebebi zahiri ahyret aýlandyrsyn. Elhamdülillah köp adamlar Şi Hudaý bilen pygamberiň gürrüňinden peýdalanyp durlar. Amma olar soram diýdiler, şu şägirtleriňkini bize iberiň. Men önde iberjekdim özümi. Ýöne şoň şu bir belli bir ýerleri asyn üstünräk boldy. Şonuň üçin goýup bilmedim. Şon aýbyň iradyň ýene gepirler-de kän höweren. Entejik ýalňyşaňda ulaldyp-da barahym häk etmeler-de bolýar. Ýo ýalňyşmaýan hem ýok edi, her kimde ýalňyşýar. Hop öten agşamda men Neýsan sürýänlere bir munda degdim bilýäň. Hijaçar sürýänlere degdim. Bir wagtda gewün garny da maň. Neýsan görmäni. Ola mesal nämäň üstünde Pygamber Hudaý bir mesal beripdir, hem neşiden eser gelýär. Hem düýe bakan adam, at bakan adam bir köplenç gururly bolýar diýipdir de Pygamberimiz. Goýun bakan adam pespäl bolýar diýipdir. Goýun bakmanda tekepbür bolup beren eken. Goýun ömür saýy görmän ýerinde bir pesgär bolup beren eken. Hijä çarhly ýöne bir zatda bolupda, at düýe bakypda, tekepbür bolman ýerinde bar. Ýöne Pygamber Hudaý aleyhisselam şol mesalynda şehemneşiniň eserini aýtýar. Ynsana şol eser goýýar umumy suratynda. Ýogsam Pygamber özi at münüpdir. Özi düýe münüpdir. Ýöne düýe umumy şu düýe bakmaklygyň gürrüňi-de. Hemişe düýe bilen bolup şu zatlar ynsana eser goýýar diýipdir. Indi baraýly öz gürrüňimiziň yzyna. Çünki gürrüň namazy düşünip okymaklygyň gürrüňi. Arada bir şey hop indi şu namazy düşünme bolupdy-da. Onuň şu arada bir şey gürrüňde bar, şuny açyklamaly bolýar. Indi kim şu wagt şeýtanyň üstünde dost biz. A'uzu billahi sygynýan Allaha Kime sygynýar? Allah Taala sygynýar. Kimden? Mineşşeýtanir-rejim. Kowlan şeýtandan. Öten agşam bunda gürrüň boldy. Bolsa musulman doganym şu şeýtan diýip beren zatlary Iblis aleýhül la'na Allaň lanaty bolsun şoňa şol Allah Taalanyň gapysyndan kowulypdyr. Näme direkli kowulypdyr? Bir tarap Adam ata Allah Taalaň hökmüne görä, tertibine görä sežde etmeli bolupdyrlar. O seždede biziň aýtýan iki aýakňa ýykylyp-da maňlaýyňa sežde etmek-de däl. Ýöne bir şeýle baş eňmekmişdik Allanyň emrine bir rowaýata görä. Onsoň şol sežde etmäpdir. Bu Adam ata sežde etmäpdir. Allah Taalanyň gapysyndan kowulypdyr şu. Er-Rejim bolupdyr. Indi wagty bir adam-da şu wagt Güne bäş wagt Allah Taala secde etmeýär. Ol Allah Taala adama, Adam ata secde etmekdir. Ol Allah Taala secde etmän bir adam. Güne bäş wagt. O da ýöne bar secde etseň eda diýip aýdylan zatda ýok. Güne bäş wagt çagyryp durlar gel secde et diýip. Gel secde et diýip. Hayya alessala. Hayya alel fela. Bir adam wagty güne bäş wagt namaz okymasa, şeýtan şondan gaçarmy ýa o şeýtandan gaçmak bolarmy? Bu şeýtan bir tap Adam ata secde etmäpdir. Bu güne bäş wagt Allahy ki şeýtan ýaradypdyr, Allahy ki adam ýaradypdyr. Aleyhisselam şoňa secde etmän geçdi. Otan sen pikir et, şul adamdan şeýtan gaçmalymy ýa şul adam şeýtandan gaçmalymy? Belki sen aýt, şul adam o şeýtan bolupdyr diýip. Bir namaz gelip beren adama şeýtan musallat bolýar. Wa men ya'şu an zikrir rahman Her kimiki Rahmanyň ýadyndan, şerigata görä bolmaklykdan, bäri-başy bäş wagt namaz jemaatdan özüni körlüge ursa, namaz namaz jemaata gelmese, näme eder diýýär Allah Taala? Nuqayyid lehu şeýtan. Şoňa bir şeýtan şoňa musallat eder diýýär. Wagty şu şeýtan ynsana musallat bolsa, şol adamda hemme efali, kerdary, etigady, zendigisi şeýtany bolýar şoň. Biz şeýtan diýenleri Allah teberek we taala Kuranda ahyryn surada näme diýýär? Minel jinneti wen nas. Şu şeýtanyň jynlardan-da bar şeýtan, adamlardan-da bar diýýär şeýtan. Ýani şu biziň adamlarymyz şu ynsan-da biz, şu ynsan-da şeýtan bolýar. We kezalike jealna li kulli nebiyyin şu form biz her bir pygambere duşman goýduk, aduwwen min şeýatinil insi wel jin. Ynsanyň şeýtanlaryndan we jynyň şeýtanlaryndan. Peske jyn kendiýän şol jyn-da özi göze görnenak. Şolaň başlyklaýyn iblis, başda-da nagadarha jyn bar. Öten agşam gürrüň boldy, onda biz ýalyk bölek-bölek. Şolaň kafyrlaryna şeýtan diýilýär, jyn ýogam şola. Musulmanlaryna musulman diýilýär. Zenanlaryna olaň peri diýilýär. Ýogam şo jyn şo. Indi bize şo, bize şo ynsan da biz şeý dälmi? Biziň musulmanymyza musulman diýilýär. Kuranyň täbirinde kafirlere şeýtan diýilýär. Jynlaň-da musulmanlaryna musulman diýilýär, kafirlere näme diýilýär? Şeýtan diýilýär. Pes şeýtan ynsanlardan-da bar, jynlardan-da bar. Fakat göze görünmeýän şeýtan däl, göze görünýän şeýtan beter kän ýaly. Ozan wagty keştada Allah teberek we taala şol duşmandan bize habar beripdir. Iman diýenleriniň özi görünmeýän ýatan zatlara ynanmaly. Awal başdan Allah taalaň göze görünen. Jennet göze görnenak, jähennem göze görnenak, gabyr göze görnenak, daşy görünýär görünse. Perişdeler göze görnenak, Allanyň emri gidip gelip dur göze görnenak. Ölenden soň direlmeklik bar göze görnenak. Iman diýenler şol bir zada-da ynanmaly. Şu tada şu şeýtan diýip bir mowjudy bar jynlardan. Ki şol Allah Tagalaň yzzatyna We febi'izzetike le'ugwiyennehum ecmaîn. Seň yzzatyňa kasam, eý Allah diýipdir, hemme bendeleň ýoldan çykararyn men diýipdir. Şeýle bir ullakan duşman şu. We hum lekum adu, aduwwun mubin. Köre belli şu duşman size diýýär Allah Taala. Äşikär bir duşmançylyk. Eýni sen şu wagt öňde biri gama çekip dursa, pyçak çekip dursa, tüfek çekip dursa, sen nägadar şony duşman tanýarsyň? Nägadar sen şondan gorkmaly? Allah tebarek we taala-da öz pak kelamynda şoňa Aduwwun mubin, köre belli şo duşman diýipdir. Emma biz şony aňlamyzak, näme diýip? Çünki biz şerigatyň hökümlerinden kän habarymyz ýok. We biz La ilahe illallany düşünmän aýdypdyrys. Wagty ki men aýdýan Allahdan başga men laýyga ybadat bilmeýän, ýagny men Allahny ybadat etýän diýip aýtdygyňda, Men Allahdan başga hiç kime ybadat etmeýän diýip aýtdygyň. Onda biziň ýanymyzda ybadat näme bolupdyr? Ybadat diýenler şu namaz bolupdyr, araza bolupdyr, zekat bolupdyr. Halyňki ybadat diýenleri Allah Tagalanyň hokmuna görä ýaşamaklyga diýilýär. Allah Tagalanyň hokmuna görä ýaşamany başga biriniň hokmuna, şerigatyň tersine ýaşasak, biz eýni şony ybadat edip gezipýäs şony. Aýy şest sureýe Ýasin bardan okyň öýde. Terjimeli Kuran bardyr. Şeýtanyň ybadaty näme? Elem a'had ileýkum ýa beni Adem Eý adamzadyň oglanlary diýýär Allah Taala, aýa men siz bilen söz etmedimmi, äht baglaşmadymmy? Alla ta'buduş şeýtan, ki şeýtana ybadat etmeliler. Şeýtanyň ybadatyny edip, haçan şeýtan bir göze görünipdir? Belli-belli wagtda göze görünýär ki. Şeýtanyň ybadaty näme bolýar? Ýa hamana Ybrahym aleýhissalam öz dädesine nesihat bilen näme diýýär? Ýa ebeti, eý dädejan, la ta'budiş şeýtan, şeýtana ybadat etme, şeýtan ybadat eden agla, olar butperest edip gezipýär. Bize diýipdir Allah Taala, la ta'budiş şeýtan, eý bendäm, men senden söz etmedimmi? Alla ta'budiş şeýtan, şeýtana ybadat etmäň diýýär. Şeýtanyň ybadaty näme bolýar? Haýsy bir Hudaý bilen pygamberiň hokmuna ters bir adam özüne düzgün tutup, şony tertip tutup ýaşasa, şu şeýtanyň ybadaty şu. Butperestlik şeýtanyň üçin döräpdir. Şu şeýtanperestlik şu. Ekerdun, jaz şeýtanyň üçin dörän zat. Şu şeýtanperestlik şu. Gyjak, dutar ýene bir zat. Şeýtanyň üstünden dörän zatçy. Pygamber sallam öz hadysynda gelýär, Men fakat şuny döwmeden çenim geldim diýipdir. Şony jelesäni tutýan adam, şo jelese baryp oturyp-da lezzet alýan adam şeýtanyň ybadaty şo. Mobaýlynda sen oturyp-da barahym, teleke telefilkim gözlemeklik dogry şeýtanyň ybadaty. We şoňa meňzeş daryň direň köýnek geýip, endam nama, Jamaada gezmeklik şeýtanyň ybadaty şu, başga hiç bir zat däl şu. Ybadat diýenleri şoňa görä ýaşamaklyk, şoňa görä bolmaklyk. Onsoň şo taýdan Pygamber Huda aleýhisselam bir tefsir Marul Kuran bardan gözläň. Bila nisbeti hazirin bir adam bar aýalynyň yzynda diýýär. Gara şu aýalyň göwnüni görjek şu. Saçyny kesjekmi? Kes-a. Ekerdew etjekmi? Gid aga. Jaza gitjekmi? Oňa-da git aga. Darkönek gejekmi? Geý aga. Dotike gejekmi? Geý aga. Ýene bir açyk eda. Fakat şu aýalyň yzynda. Pygamberimiz hadysda şoňa Abduz-Zawje diýipdir. Şu aýalyň bendesi diýipdir. Bir adama fakat maly-melalyň yzynda halal, haram, hulasa bank boldy oňa, wam boldy, derset boldy, alybilse talaýahun tagsyryny gatnaşan Allahyň gözänak. Fakat almaň yzynda. Hadysda Pygamber at dakypdyr, Abdud derahimi we denanir. Şu dinaryň bendesi, derhemiň bendesi. Pes Hudaýa bendegi diýenler Hudaý Taala görä ýaşamaklyk, şeýtana bendegi diýenler Allah bilen Pygamberiň aýdanyny çykyp, şoňa görä ýaşamaklyk şo musulman dogan. Ýöne Allah tebarek we taala şol göze görünmeýän duşman inne keýde şeýtani kâne zaife, zeif şo diýipdir. Şeýle bir güýçli zat ýok. Nägadar gudraty bar, biziň gelip donumyzdan çekip, ýakamyzdan çykyp alyp gitýän zady ýok. Feweswese lehumeş-şeýtan, weswese etýär fakat ynsany. Ýüregiň weswese etýär, nefsiň weswese etýär, fakat elinden gelýän şol. Şondan başga elinden bir gelýän iş ýok musulman dogan. Ýöne gürrüň şuň üstüne, Allah tebarek we taala sure Esrada bir aýat inderipdir. Ýani eý ynsan diýýär, biz saňa diýýär nagadar sylag etdik, nagadar hormat etdik. We sen perişdeleň mesjudy bolduň. Sen indi şolaň arasyndan Perişde sežde etdiuka, gelip biri çykdy, şeýtan, Şo sežde etmedi. Sen indi bu günki gün gelip, bizden, biziň dinimizden, zadymyzdan ýüz öwrüp, sen ýene şo şeýtana görä bolup ýaň, halyňky şo saňa köre belli duşman şo size diýýär. Nagadar telekeçi diýýär Allah Taala. Aýatyny okyp bereýin. Ve iz kulna lil melaiketi isjudu ýatlaň ol wagtyny ki biz aýtdyk, Lil-melaiketi perişdelere, usjudû li Ademe, Adam ata sežde ediň diýip aýtdyk diýýär Allah Taala. Fesejedû illa iblis. Hemme perişdeler sežde etdiler. Meger iblis ki şolaryň arasynda jynlardandy gezip ýärdi. Meger şo sežde etmedi diýýär. Kâne minel jin, perişde däl ol, jynlardan. Fefeseka an emri Rabbi, öz Hudaýynyň dessuryndan çykdy. Indi Hudaý Taala şuny siz mesjud perişdeler siz diýýär. Siziň ataňyz perişdeler şoňa sežde etdi. Şoň içinden biri sežde etmedi jynlardandy. Özi iblis. Efetettehizunehu aýa şu şeýtany we zurriýetehu şonuň oglan-uşagyny ewliýa min duni menden Allahdan gaýry özüňe dost tutunýaňyzmy diýýär. Özüňe medetkär tutunýaňyzmy? Özüňe kömekçi tutunýaňyzmy? Ýöne siz Hudaýdan el çekipdirsiňiz. Pygamberimden el çekipdirsiňiz. Meň şerigatymdan el çekipdirsiňiz. Siz gelip Siz ata ataňyza sežde etmedigi, maňa naperman bolany siz şoň aýdanyna görä ýaşaýaňyzmy diýdi. Ve hum lekum adu halyň köşe size körebel duşman. Bi'se lizzalimine bedele nagadar teleke zalymlara bedel Allany goýup şo şeýtanyň ugruna çykyp musulman dogan. Sen şu günki güne sen jamada görýärsiň. Muşkil nirde muşkil bilýän biz öz dinimizden habarymyz ýok. Biz la ilaha illallah Alladan başga men elahym ýok diýip aýdypdyrys ki Ýöne elah näme bolugly? Eferaeýte men ittehaze ilahehu hawa. Gördüňmi ol bir adamyňky tutunypdyr elahyny hewa hewesi, haheşat nefsani elah bolugly. Il elah bolugly, halk elah bolugly biz bilemzak. Osam namaz okaýas diýip hoşda o men ýoluň ugrunda bela nisbeti hazyrin. Birini gördüm da Hajy aga gidip gelipdir, Hajy aga gidip gelipdir şo. Hajy aga gidip gelipdir, lepbeýk, lepbeýk diýip barýan Käbetullaň daşyna aýlanyp gelip, lepbeýki düşünmän gelipdir şo. Lepbeýk diýip, Alla sen näme diýseň teýýar, näme diýseň teýýar. Ne sakgal sünneti bar egin-egninde. Gapdalynda gyz oglan guşagy dur, çargat çyndan. Rahat şuň ýanynda. Şu bilenak. Şu näme lepbeýk diýip gelenini bilenak. Lä ilahe illallany düşünenak. Diniň näme diýenini bilenak musulman. O hem ýok hem telek adammy däl şular. Ýöne şu bilmeýänligini bilenak musulmandygyny biziň öz musulmançylygymyzda. O zaman şu taýda mana şu E'uzu billahi sygynýan Allaha mineşşeýtanirrejim şu kawlan şeýtanlar bar-a. Şu adamlaryň da içinde bila nisbet bar. We şondan Hudaýa sygynmaly, kime bada, şo bize zerer berämasyn. Şoňa öňe geçjek bolsaň näme etmeli? Ýekeje birçe ýol bar, Allah Tagalaň özüne sygynyp, Allah Tagalaga pena islemeli. E'uzu billahi sygynýan Allaha, mineşşeýtanirrejim, kowlan şeýtandan, Bismillahirrahmanirrahim, Allanyň ady bilen, ol Allahy ki, Ar-Rahmanirrahim, bagşendow mähriban. Indi alkama girjek bolýas. Bismillah Allanyň ady bilen Ar-Rahman-Ar-Rahimiň terjimesi öňçäk öňde gelýär, şo taýda inşallah bilirtde aýdaýly. Bismillahir-Rahmanir-Rahim diýip şu taýda alham başlaýas. Osam her wagtda alhamdan soňra sure okyjak bolsaň, ýene-de şu arada bismillahny aýtmaklyk näme? Mustahap. Aýtsaň beter sogap, aýtman günäkärçilik ýok. Barýas indi alhama. Alham okymaly bolanda, alhamda. Iki ila üç bölek gürrüň şu. Alhamyň özi. Bir bolýa Allah Taalany öwýärsiň. Arasynda etýän ygrarymyz bar. Ahyrynda-da etýän dogamyz bar. Awalky üç aýat göze görnüp duran zat Allah Taalany öwülýär. Arada Hudaý Taala bilen bir söz edilýär. Ondan soňra Hudaý Taaladan edilýän doga bar. Ahyrynda näme diýip aýdylýar? Ämin diýip aýdylýar. Ämin diýip aýtdygy näme? Estejib duai. Ýa Alla meň dogamy kabul et diýip aýtdygymyz. Başda näme diýýäs? Elhamdülillah, hemme taryflar Allah üçin. Hemme öwgüler Allah üçin. Fakat şol laýygy taryf Allah Taala. Haýsy Allah? Rabbil alemin, älemleň terbiýet berip duran. Älemleri terbiýet berip duran. Şu wagt tamany hesap et, bizde oglan-uşak bar. Şu oglan-uşagy biz terbiýet bermeli-la. Oglan-uşagy terbiýet bermeli. Oglan-uşagy terbiýet berjek bolsaň näme etmeli? Allah tebarek we taala şu biziň oglan-uşagymyzyň wujudynda bir süri gawulyklary goýupdyr. Bel gowwe şoň wujudynda bar. Gawa gitmek-de bar, telekä gitmek-de bar. Ak kagyz şo näme çyzyň syzamaly, indi sen şu öz muhit hanabadaňda şu oglanyň wujudyndaky istedat roşt etmeklige, şükufa bolmaklygyna, pişreft etmekligine sen bir muhiti amada etseň, sen ohm bilen bolýaň. Sen şu taýda terbiýetdehende, Rab diýerler şondan, terbiýetdehende owlat bolýarsyň. Şol oglan şoň wujudyndaky istedat şükufa bolmaly. Şol ösmeli, şol öz barmaly ýerine barmaly. Emma ýok, biz eger hanabadamyzda oglan-uşagyň wujudyndaky istedady ýakýan zatlary, aýdymy, sazy, gyjagy, dutary, teleke filmleri, Iranyňkydam bolsun, her ýeriňkidem bolsun, şolary gözläp, özüm bileje oturyp, Şol oglan-uşagy näme etýän zat? Küllen imanyny, dinini ýakýan zat. Biz oglan-uşagymyzy öz elimiz bilen özümiz odaklan adam. Siz zaman jahiliýet, Seýit Kutb rahmetullahi kitap ýazdy, Jahiliýeti garny bisti ýekum diýip. Garny bistom diýip, çünki bisti ýekum bolupdyr. Jahiliýeti garny bistom. Eger biz Kurany eşitýäs, geň galýas-da bilýäňmi? We izel mew'udetu suilet, ol wagty ki diri gömülnen gyzlar soralynsa diýe. O pygamber sallam wagtynda gyzlary ar edip, utanç edip diri gömerlemişdik. Diri gömerlemişdik de. Şo biz geň galýar. Näçe bolar bir adam öz oglanşyjyny gyzjagaz gül ýaljak gyz, tam sarja, sarja saçy bar. Öyle näme gülüp çykdy. Şu gyzy atmaly gumuň içine oklap gaýtmaly, gömüp gaýtmaly. Nagadar gaty ýürek bolmaly şo bilýäňmi? Nagadar birehim bolmaly şo. Nagadar bir hebasat şoň wujudynda bolmaly, şu gül ýaljak, ak ýüzülje, sary saçlyja, gözi gökje, ýyljaryp duran gül ýaljak oglanjygy öz iki eli bilen guma guýup, gömüp gaýtmaly. Şu wagt şu biziň kellämize gelenok şu. Emma babar et, şu wagtky gyz-oglan-guşak hem erkekden hem oglan-guşagy diri gömeniň gawrak şu jamaada eger oglan-guşagyňa yslamy terbiýet bermeseň. Çola gül ýaljak oglan Ünälekem dünýeden-de gitdi, jennet ýeleň hadymy boljak, ol nowjawan boljak diýen gürrüň-de bar. O şolara hiç bir zerer boljak ýa o dünýede. Emma şu wagt şu oglan-uşagy kesen şu günki gün şu äkerdum bilen, jaz bilen, teleke film bilen, dar köýnek bilen, şuňa meňzeş zatlary bilen oglan-uşagy terbiýe etmek, ulaldyp, naý-naý et diýip ony oýun çykaryp bir zat edip bilýäňmi? Şol ýany oglan-uşak babyr diri gömüniň gawrak. Şon sen şyny diri gömüň ak, dirije jähenneme okladygyň daş. Sen hem şeýdip ulaldyp dursuň. Ünälekem bu-da hanabada-da geljekde bu-da şeýdip ulalýar. O öz gyzyny şeýdip ulaltýar, o-da ogluny şeýdip ulaltýar. Ünälekem ummat küllen bir jamaat nirä garşy gitýär? Jähenneme garşy gitýär. Hoşa daýy hadysda gelýär-de, bir zenana dört nefer jähenneme äkitýär. Bir zenana özi ki jähennemi boljak. Adamsyny jähenneme äkitjek. Doganyny jähenneme äkitjek. Dädesini jähenneme äkitjek. Näme diýip? Terbiýet ýok şarada. Zenana gezip ýa halafy Kurany sünnet, şerigata ters endamnama egmaş bilen adamsy öwne geçenak. Şerigat şoňa deýýus diýipdir. Jähennem jennetiň gapysyna ýazgyly ente haramun ala deýýus, deýýusy sen haram küllen diýip. Namysyňa eýe bol, namysyna habary ýok. Ata görüp dur, gyz şeýdip gelip ýa, ataňda hyýaly. Ýöne Allahu ekber diýip namaza durýar. Hudaý olakan, han Hudaýyň olakanlygy? Han Hudaýyň olakanlygy? Dogan ýeke erkek dogan elinden gelip dur. Bu-da muň öňüne geçenak. Muhammet şiýäni oglan-uşagymyzy dogry terbiýe etmesek babyr şo zamanyň diri gömmesinden barahym beter agyrrak şi. Şola diri gömüpdir gidipdir musulman dogan. Emma bi hanabadany ot bermek. Baran ýerine ot bermek, oglanşygyna ot bermek. Bir sürü jemaat näme etýär? Küllem bir nesl şuň üstünde näme diýýär? Hudaý saklasyn, zaýalanyp gitýär. Ozam Elhamdülillah hemme taryflar Allah üçin Rabbil älemler terbiýet berip dur şo. Ýani şil ýumurtgaň içinde, däneleň içinde haýsy bir zat Allah şuňa belgowwa zat goýupdyr. Allah Taala şu öz nizam hesisinde bir esbaby ygtyýar edipdir. Şulaň hemme roşt etýär, nahaýat şkufaýasyna barýar. Şoňa diýerler, Rab hemme zady nutfeden başlap, zerreden başlap, nahaýat roşduna eltip duran kim? Şol Allah Taala. O hemme zady şol edip duran bolsa kime öwmeli bolýar? Şol Allah Taala laýyk öwmekdir. Allah temizden towfyk bersin. Inşallah galan gürrüňleri ertir inşallah yzyna alyp gideris.